şeýle galan gowudyr. Armanda. Salam. Küllen در راستای işleri ki hemişe next level edip dur. Biz ýene bir zady başlaýlydyk. Herçend beter meselem professional halatynda bolmasa başlamak güzel muhim Deýben. Ýani sen hala startyny ursaň sonra dige beberatip gowrak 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 keyfiyet galýar we isleýärdim bir e, goftugu mehwer iki däne artist oturyp durbinin öňünde gürrüň etsinler. Başlansyn ki Zaşam Twinski kim Sinadan mı? Sina bilen men irden twin ha. Beter irden. Yani takriben men Sina bilen öwrek başlapdyr rap etmäni we hop men başlamdan hem şu evvelinden we hatta irräçki başlamapdym. Sina bilen dertip attım we dige ýuwaş ýuwaş amik boldy ki dige Bagan birjekge şeýtsem Sina aňyrsyny alýar. E Sina beýt diýen men aňyrsyny alýan. We bagan trek gurma maňa beter al berýän bu sen meni. Maňa da beter al. Ýani begadri rawan gitýär trek gurmamyz. Kulen beter aslyn juda ýazun feedback ki berýär, enerjileri ki berýärler. Hemin proseyi sahte. Bir sen bilen bir de Big Fu bilen uranda wagan ýok ýa maňa. Ýani sen ehsas etmeýän ki bir halame näme edari iş, sen bir işi gelmesen wezife torde, bilýäňmi? Yşky gitýär we. Hop, proseýe trekden keplejekdik näjiresden şu trek bejerildi, haçan bejerildi, oňam näjire wideo çekildi, wideo çekilende näme boldy, näme ittifak düşdi. Ho, evvelki başlaýyn näjire bejerildi aslynda. Men seşenbe gije Misakdan habarym ýok, dünýeden habarym ýok. Danyşkadan gelipdim, meriz. Ramsar. Sina, muny aýdaýynmy? Aýdybermi? Riýana başy. Sina danşuýe darusazi Ramsar. Mendeki dampezeşki Kereç. Türkmen rapyň ýene iki däne dükderi bar şu wagt. We dige özüňiz biliň da kim kim içinde faaliýet edip dur. Türkmen rap. For life. For life. Hulasa men seşenbe gijedi, oňam Danyşkadan gelipdim. Oň hulasy dep men dep bolamda bagan beter gawy waýb alýan. Oňam şo waýby bir däne ýoldaşymyň dilinden aýtýan, ýoldaşymyň geçiren zatlaryndan indi ehtiyatdyr zatdyr. Hudaýa şükür bu wagt haly beter gowy. Oňam hulasy ýazdyk o treki. Oňam iberdim ýoldaşlaryma, ýoldaşlarym beter hoş geldi. Oňam sop diýe bir zat etdi men näme iş etsem pehş bolmasyn falan diýdim şki. Muny iberdim Misaga. Misak diýdim, bir şeý diý, bir zat diý, başlaýyl diýdim. Ki men ehsas etdim, size şu treki ke Sina bejer. Ýeňi treki ke eşitdiňiz, Sina treki ke men üstüne mindim. Sina iberdi maňa şu treki, men özüm sop eşitdim. Men diýdim, sen denseýis ajap wersiýa bolupdyr. Meselem, içi boş bolsa minsedim da diýdim. We hop Sina bilen çon halam dige ahir galan bir halamy. Bir doktora girmek bir asan zatda hemme kişi bilýär. Baýat, meselem, bir sydaklaň feda etmeli ki, sen oturyp ders okyda. We şunjaki bolup, Sina bir bu muhitden daş alypdy we halamy kulan zendigiye e, şahsi de adam handel etmeli, yani serfen bidek kifat adam muzik bejerek bolsun çon puli yok felan. Seddersin. Onam şeýlelim bolup halamy esas etdim ki, hop, meselem, vibe gelipdir bir track vurupdyr. Çon bir rapper hemişe rapper galýar. Yani track berimisi de urýar vers. Hemişe de aýdym bejerýär. Ben mesela vurupdyr ki mesela elemi şeýlerin özümize işleýli diýip mesela iyi beren maka diýdim. Bir me kepleşdik, Sina diýdim, gyzyp durdy. Sina zeň ur diýdim. Sina zeň urduk, kepleşdik, Sina diýdi, geleýinmi diýdi. Ramserden kereje. Indi geljek muňa ji, geleýin. Sina şoň özüne, mesela saat 2 ýarymdy men kepleşdik ha. Dörde bilet aldy, şoň geldi. Kereje gije 10-da kereje dedi. Geldi o dige track mesela hele Sina versini beripdi, ýazgyldy. Men versini Sina gelýänçe ýazdym o zat rekordunu etdim. Sina 10-da geldi, geldi we bir çaý suw etdik. Ona çaý suwdan sonra da track'i zapt etdik. Rekord etdi o. Ha, track'in de şu şu bilen. Yani studioyu verjende. Aslen. Quality'si yani hanim de set hiç kän Urýa. Urýa. Hemişe Sina bilen track uran zatlam wagan maňa kän hal. Maňa da beter. Juda az inki şu track feedback näjere bolýar, şu proseyi sak wagan gaty hal berýär. Onuň hulasa şeýleligin geldik o track'i zapt etdik saat takriben dody. Doda da çykdyk daşary, e, hawada mehdi, ýagynjyk çiňsiläpdi. Onuň biz bir şey videolar köçelerde alyp hyýabana girdik biz. Ki şu hyýabanyň içinde video alyp tutduk. Ki üstümize e, zatlaryň emniýeti zatla. Emniýeti terin. Biz iştiba etdik, alyp dun film alyp dun ýerimiz muhim terin we hassas terin. Işleriň bütün bir sazmany. We özüňiz ki bilýänsiňiz, mesela Nadir Cenk'de de şu zadyň üstüne bolupdy. Şeýle film alyp durduk. We üstümize döküldiler siýdik. Guşinamyzyň hemmesini aldylar. Hala guşiler gidip dördüler şeýlerin. Biz giremiz ahyryn daşarda duruň diýdi. Guşini dördüler. Fakat sene şäp memleketi garypdy bir hiç kim ýok. Özümizden başga hiç kim ýok dädi. We guşiler dördüler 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 sonra özümiz saldylar içeri. Nädip film alyp duňyz, näme etýäňiz, adyňyz näme, ştaýyň bilmeýäňizmi nireligini. Aý hulasa biz Tamam bolduk. Ýeni dige bagan utaýda bagan gorkuzak ýerden ha. Sen Hulasa gyýafalar. Keşleriň de zady hassas muga da bilýän. Her näse her näse jenk bolupdy, zat bolupdy. Onsoram jasusi pasusi mukady ýerli de ihtimal eken. Olar da hak berýär. Çünki biz de utaýda film almaly Aý hulasa şeýleriň hezar haşy temenna bilen filmler ki pozdular. Ýeni video iki görýäňiz. Kuça pes kuçalardadyr. Biz ol Sen o o takmer bu zatlar hemmesini bozduk. We Hulasa çykdy o diýe geldik öýe birmejik sähdi çykmamyzdy diýe ezýet bermediler Hudaýa şükür. Hudaýa şükür ha. Ezýet de berip bilýärdiler ýöne agşamdy-da. Ha, ýa Ki biz geldik öýe oho Misak guşy melen ýene e, tedwin etdi. Tedwin etdi, edit etdi falan. Merdari, zept, rekord, mix, master hemme zady şu aýdymy ki eşitdiňiz we tedwin Guşy bilen. Hemmesi. Kefin berdaride bir şadew tezeli Ýasina. Ha, Ýasin daşam eli çykyp Ýasin Ýoşenpur. Işini etdi. Hulasy etdi. Diye edit boldy falan o. Ohum trek Big Fu'ya berildi. Video bilen Big Fu da demi gelip teyit berdi. Big Fu beter lokan adam. Artist, artist Big Fu. Ohum Hulasa ohm karar boldy ki ertir pahş ertirki şum bolsun. Yani şişe sok biz dige tamam bolupdy işler trekiň. Hawa. Ýatdyk o 12-de turduk şonda zyňdyk da video zatly hemmesini zyňyp goýberdik ki trek pahş bolsun. Mun aýdyn mun edit edemizden sonra da bir iki tane trek de dubara record etdik. Trek ken beter ken. Sen Sina bilen treklemi de beter ken. Yani iki bir güni bir gün bolan ahyryn biz çar saatyň içinde biz 4 treke golaý bile vurduk we tamam daňyldy. Fakat pahş edibermeli. Hawa, hulasa. Muntazer boluň. Şu videoň ahyryny da täze geljek aýdymlar ki Sina bilen feat ahyryny goýarys hemmesini ki görjek bolsaňyz näme näme bombly ýolla. Wagan bom, çyndan bom. Ho. Hä, gözem muny aýtjakdyk. Şuňa gireýli. Siz şu timeline giriň, şu timeline 2025-iň ahyry Türkmen rap. Gidiň 4 ýyl mundan owala görüň näjiredi. E sen merdomyň kommentleri nämedi? Ýarysy fakat aýtýardy. Faaliýetli näjiredi? Hawa, ýarysy meselen komment goýýardy fakat hyjalat çek, rap näme? Ta piş gelendir, Fikrediň Düwdäliň postlarynyň etegine ahunlar zat goýýardylar, hyjalat çekiň falan diýip. Olara-da respekt, ýöne hop birmejik derk etmeli. Bir muzik serfen, ýani biziň hedefimiz sen terbiýe hiç bir zat diýde. Bir muziki bejereki tarap Sen hälemi gangsta terin aýdym bilen enerji alyp haýp bolýaň dembel urup bilýäň aga. Set derse. Set derse gidip bir urmaly ki. Hawa. We biziň faaliýetimiz serfen muzik ýani ne bir hälemi terbiýe bir gengi ne bir terbiýe hiç bir zady we kullen gowy adam mesela artistiň bir hatty fikrisi bolsun we mesela hälemi şu adiýesini şolara garşy äkitjek bolsun ki ola da şeýle fikir etsin. Eger mesela hatty fikrisi dogry bolsa. Hiç artistiň hedefi meselen drak urmady de Ýani islemeýär feni drak görsün, islemeýär feni depres bolsun. Muzik fakat bir tehliye ruhi. Dagygan, ýani sen serfen şony eşitýän ki bir ehsasy hemzat pendari etýäň we özüňi boşatýaň we tamam bolýar gitýär. Hal etýäň. Artistiň özüne dagygan şeýle ki men özüm başdan boşatjak. Men meditate etýän. Çyndan trekler bilen özüm sen zehnim zat bolýar. Bir aramyş etýär we boşanýaň da. Meselen zendiň edip otyň ders okaýaň, işleýäň her näme etýäň. Gelýäň bir indi bir ittifagy düşüpdir zendigiňde gelýäň trekleri eşitýäň emzap bendary etýäň hal etýäň indi meselem bäziň boldy bu gat trekli gamgyn aglaýaň etseň ýöne ondan sora bawer ediň men özüm şeýle sizde hetmen şeýlediriň ki ondan sora bir ehsasy rezaýat bar näme üçin tehliye bolupdyr durust suratda haşm bolmapdyr drak bolmapdyr näme bolmapdyr hop Bu muzikden ke jamiamiz tagriben düşünip barýar, ýani özi deň-duşlary düşünip barýarlar ki, muzik näme? Reper näme? Reper de bir artist. Eýni bir adam iki gitýär, nakgaşy çekýär. O da artist. Biz de gelýär, trekleň üstüne ýazýar, zat etýär. Fikretýäk muhatebe şumat meselem Jewanlaň gürrüňi näme hyýabanda. Şondan aýdaýly ola-da bir hal etsinler. Hop. We bir fezaýy-da şu treki bejereýle, ýagny produse trek. Ki hälem biziň aýdyp duň sözlerimiz judaýy ez beat aýdylsyn şaýt täsir gözarýdy bemaratyp azyňrak bolsun. Ýagny beatde seň hälem baý söle bir hälem ehsasaty seň üstüňde häle elin goýsun ki sen şu zatlar kabul etmegiň rahatrak bol piş zemine ýörýä ki saňa nämeden keplejek bolýa. We küllen hälem şu ferhengsazi ki häleme Meň nazaryma şu jarýany muzik bilen bolmaly hemişe zat türkmen rapde az zat bardy. Ýani kän trekler bardy ki göçdi türkmen rapde. Weli yzynda şu wave ki ijat boldy bilen bir ferenksazi bir Ölli wave. Ha. Treki tutdy ha. Weli şu şola impressioni ki şu adamyň üstüne geldi. Şony äkitmedi YouTube'a. Şony äkitmedi meselen şol muhataplerine düşündirdi ki hop geliň ştak geliň. Çon sen üstüňde göz duka bilýäň. Sen meselen birine bir haly berýäň. Meselen bir zat berýäň taraf hoşy gelipdir. Şoň goşa haly berende, ehtimalan bir kep aýtsaň dişiň gulagyna känräk galýar bir zat. Tanki ýöne hoşky haly saňa diýseň, falany gel TikTok nesip et, falany bar YouTube'den eşit. Wagty sen hälemi sen meň nazarymda bir gowy trek berýär. Ondan sonra sen derhal syzyp bilýäň. We zatdan men saňa bir benefit berýän, trek berýän, sen de maňa bir benefit ber, gel YouTube'a, gel Ferenksazi edeli, gel Spotify'a. Sözüň sözüň tarapy diýen harfeş be korsi mişine diýýärler-de welaýatlaryň. Ki sen şu işi edip durkaň, aňyrsyndaky awerdesi bar ki artistler bar men meselem şu taýda kemkari edipdi. Ki meselem muhataplere bir ferhengsazi hatda bilmi fa platformlara çekmedi ha ferhengsazi. Ferhengsazi şu ki meselem halame taraf näjere sen aýdyma gulak assyn. Taraf näjere meselem halem şuny gözlesin taraf bir aýdym beren sen aýdymçy bilýän bir mejik halen toýda toýda okuýarlar bilen fark etdi. Ýani reper toýda okuýmaýar. Fark etdi. We kem fark etýär. We halem şu ditgaýy ki haleme Erzeşi ki bir artiste baýas bolýa erzeş berilsin. Şony artistiň özi bejermeli. Ýani biz hälem şu wagt meselem gelip şey gürrüň berip durus. Şoň özi hälem baýynki bir kişi gadam we hälem herfeý meselem professional hem zatlarymyz. Weli isleýärdik startyny uraýly bilmeýän aýtdymmy näme ýa üçin biz wideony ikiläp alyp durus ýaňky haraplandy. Bir sekeplere gorkýan tekrary bolsun ha. Ke bir işiň başlamagy beter möhüm däl. Her nagatda meselem amator bolsa, şoň estarty urulsa soraram gidip barýar. Dogrulap bolýar. Men meselem TikToky özüm nesip edemde hiç kim ýok. Ýani türkmen sähradan ki hiç kim ýok täriben. Weli hop eleme men onda tenha rahy ki elem özüme tenha ýol ki birje ýol görýätdim özüme ke şo ýoldan işlem kökezini hashtag'ledi. Hashtag urartdym ki şule gitsin meselem Türkmenistanda TikToky Ba adamlaň feedine girsin we şeýläliň görünsün. Hiç kim ýokdy weli beger içinde faaliýet etdim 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 ki dige meselem dige Türkmen sähradan beter içindäki meselem äleme şo mikdary ki ba känsi dige Türkmen sähradan ýani zatdan ne Türkmenistandan ne tagryban şaýt meselem haftasy bolsun nisbeti ki haftat derse türkmenlerden we özüm şuňa beter begenýän ki meselem şu ädada ergamlary şeýle bir özüm hiç kim ýokdy başardym we hemin mikdary küçük ki bolsun da etdim Kişi starte bas boldy ki meselem başga reperlerde jetdirek gelip TikTok nesbetsin we e, zatlarymyz muhatap ede gelip hatda TikTokdan yzarlasyn artistleri. We küllenç ferhangsazi men nazarym beter mum we indi melekde biz beter fokusumyz şuňa ki gelip şeýle gürrüň edeýle ýani iki däne artist gelip galiba bir podcast tor gelip gürrüň etseler men nazarym beter hem muhataplere şaýt jazap we jedid zatdyr ki ittifak düşmän nukta we heminki e, bir Ittilaty umumy torda galýar adamlaryň kebilsinde market näme bula näme edip dur we wijelleri näme şu ýolda näme edesi gelýär kälämi zaten ola-da meselem mutenefferde taraf meselem tarafdar fen we seň sözüň oňa da erzişi bar we şu küllenç ferhengsazi ki ijap bolýar beter muhim we hudaýa şükür barýan ýoly meň nazarymda beter gowy we umydy bar men. Hop, bun indi ittifagaty aýtdyk, mugaddemeni aýtdyk. Bunuň faktlerini aýdaýly, ittilaty umumy ki size berjekdik. Men beter aýdym kän gulak asýan, 24 saat çat. 24 saat bolmasa-da, meselem, şu 24 saatdan indi 7 saatyny ýatýan, ondan daşgaryn Meselem, ýarysyndan känrägini men muzik gulak asýan. Ýani men özüme maňa başa sözüň agzyna. Özüme kän trek gulak asýanmyka diýetdim. Taýynki meselem Sinany gördüm. Sina sen nerde muzik bagan. Ýani her guşeý bolsa sokulyp bir çykypdyr. We eşidýän ýerleri-de bagan meselem gowy market. Ýani bir markete bonjollap gowy ýerleriniň aýdymyny eşidýär we ittilaty muziki ise. Set derset meň nazaryma taýy ýok türkmen rapyň içinde. Indi men meselem far rap da gulak asmaýan, fakat rock da gulak asmaýan, fakat meselem country da gulak asmaýan, fakat blues da gulak asmaýan. Her gaýsyndan bir gulak asýan, ýöne rapi känräk gulak asýan. Indi indi siz kabul etseňiz bolman bir adam ki kolle zendigisi kolle meselem hatda bäzi tasmimaty muzik bilen tutulypdyr, muzik täsir goýupdyr üstüne. Size filterhaýy meselem bir muzike hub, muzike gabyl ehtiram aýtjak. Beter kuta aýtjak, beter bolan la tulany de bolmasyn. A evvelin filter näme? Evvelin ki muzikiň ruhy bolsun. Ruhy bolsun ýani näme? Ýani ýaru artist indi Çe meselem instrument çalýan bolsun, çe raper bolsun, a gelýäň etýäň işiňe artyň meselem dökýäň dünýäi musigiýa ruhy bolsun sen şoňa ynan hop biýek do inke sen bir sepki okyýaň meselem biz rap okyýa biz meselem pap okyp görmedik ki biz meselem bagşylaň sepkini okyp görmedik halk aýdym okyp görmedik olaň bir sepki bar bulaň bir sepki bar biziň de bir sepkimiz bar Repiň içinde sen her şahy rep okyjak bolsaň çe drill, çe trap, çe old school sen bir siri usul gawaýdy raýat etmeli her sepke. Ýani sen drill okyýaň diýe gelmeli konsepti old school-y eçtemaýy terazine kelmeli drilliň üstüne. Driliň orijinini gitde gözläň nirden gelýär sen mänisi näme kim başlapdyr drili. Ki bir däne kömek deden Chief Keef, Chicago, gang member, falan, drug, öldürme. Ätil. Özüňiz gitde meselem beter alagaňyz bar bolsa gidip zaýda. Sewwomin ki a usuldan geçdik, ruhdan geçdik diye estandardy bolmaly musigiň. Bir estandardy bolmaly. Hop. Meselem aga bite falan jüre bolmaly. Meselem eýtoýty kän gulaga urmaly däl. Ohm meselem alýan wokalyň falş bolmaly däl. Bitden gaçmaly däl. Produser muhimteýin zada bir dastan meň nazarymda. Ki Nexşin wagan türkmen rapde beter azdy Nexşe. Weli helem Big Fu meň nazarymda behterin produser iki helem türkmen rapyň içinde ha. Ýani helem Big Fu begadri helem mene trek bromyzda bar ha. Treki airpaddan eşitýäs, headfondan eşitýäs, bantdan eşitýäs, maşyndan eşitýäs, telewiziondan eşitýäs ki şoň bäşisinde-de gowy ses bersin. We özi meselem men okyp durkam maha trekleri misak X Big Fu görýän, wagan X Big Fu ha. Ýani men şaý laýnymda häleme şeýle okeýdäk bolsa misak şuny gowy däl, öwez edeýli. Melodiň beýtdir. Ýa meselem bitiň ýerlerine, ýa men meselem bitlerde käsine nazar berýän. Şu melodiýa guraýlymy? Gurýas üstüne häleme. We küllen meň nazaryma marketi bejerýän adam produser. Sen özüň meselem iň käbir beat saňa hälem ýazdyrtýar dämi seni? Ha. Men hälem wagan Big Fu käsinde bir sürü beatleri berýär ki menden men özüme de aýtýan menden bir saý diýez misaga çykarýan ki hemişe özüm hiç wagt çykaryp bilmeýärdim diýen. Ýani şo produser sen gurýan beatleri bilen sazasileri bilen sende bir häleme Ehsasyň üstüne häleme el goýýa, ke sen şondan wagan kepläp bilýäň. Ýani maňa Biku kän ýerlerde şunjaki işler edip berýä. We şu mowzuk az-da pikir hälem ähmiýet berilýä. Şon hiç jaňada men türkmen rapyň içinde görmedim ke ba quality Big Fu bir gep Big Fu wagan humble teýin adam meň nazaryma. Big Fuň YouTube channeliniň 2K subscriber bar, ýani monetize şode. We içinde viewlaryny görseňiz Big Fu meselem bir sylaryň beatleriniň üstünde okyky tarap meselem Ingilistanda, Mançesterde, Amerikada tarap meselem establish şoda bir artist, ýani hemme zatlar verified o zadyň üstünden gelýär. Weli hiç wagt özi kendisini çykarmaýar, ýani humble shit as always my broski. Respect. Agan. Ono şu standart iki üçülenji usulyny aýdyp du. We men edamasyny alyp gitdim. Wagan bir zat iki e, türkmen rapde e, jaý az. Türkmen rapde meň nazaryma o trekler iki hälem içinde ruhy bolsun wagan ba we ken. Hawa beter ken. Ýani meselem Fabieniň albomy ýyllar wagan legend diýen albomy Oň diňe produsy beter high level. Fabian ki aslyn- Fabian aslyn produsy beter ýokary. Shout out to my broski, big brother Big brother. for life. Ee, başga produsere gawi meselem näçe bolsak türkmen rapde beter az ýöne Biri Metin Muhammetzade özüňiz bilýändirňiz. Hmm, shout out Metin. Mix master falan esen Metiniň teoriýa musigisi Wagan şu teoriýa musigisi. wagan esen. Peşmiliňiz döküler Metiniň ettelatyndan. Men bir bar men Metin birçe bar gördüm Sina bilen barypdym we rekordyň başyna barýardyk biz Jelil Mahruhyň studiosyna. Kümmetde Jelil Mahruhyň studiosyna barýardyk. Şonda bir zatlar aýtdy bize käläme Serden aýdan ýanakdy. Weli hop studio gireňde şo kepleri fikir edeňde düşünýän ki taraf fa nat seniň ýanyňda bolmasa da viženi nagadar alýar seň viženiňe treke. Ki näme sen gowrak çykar. Wagan türkmen rapeý birjirek gezip bir ýerine bagan adamlar intihap etmeli bolýar. Ki zendigisine ýetsinmi, oňa ýetsin. Çün zogy galmaýar-da sen wagty meselem beter istimrar bilen iş berip duň bagan Metin kän iş berdi ha. Oňam görýäň sen community ferhengi hänim alanok. Aňyr tarapdan da zendigi bar. Zendigi O da zendigiň özi Iranda bolupdyr da. Hulasa ke Şu üç däne Filter der nezer tutuň şu üç däneden bir däneside bolsa gabyly gabul ýöne şu üç däneden üçüsi bolmasa meň nezerime gabyly gabul däl ki bäzi reperle täze reperle şu üç däneside ýok bir däneside bolsa men gelip aýtýan ha potansiýel bar okey. Hajy küllem bir reper täze reperleri men aýtjak bolsam şo maňa kän beýan berýärler. Taraf kän gumuny iýmeli bu sähne. Set derse. Men özüň bilýän ki men şu treklerini paýlapdym we hemmesi meselem başlanymdan tutup gelýär Fikret meň bir şansy yzynda bar. Sina bilýändir. Sina meň treklerimi görýär ha na trekiň maji diýýär. Beter ken. Ýani hälem men begatli urup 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 men 4-5 ýyl bäri fa trek urupdym guşymda sen kökejek bolsam tökemmeýär yzy. Bir täze bir guşyň içinde iki guşy ýewet etdim ondan bäri olaň içinde de aýdymlam bar. Begatli işledim we kökezmedim daşaryk. Ýani şu poş sähnäň içinde sen hälem azgyn hatalary ki etýän şo öz sen bişirýär. Ýani sen wagan lazym däl äwelin trek iki studioda gurupdyň pahş et. A zogy bar, gatam bilýän adam öz bir trek uranda şo lähze bir heýejany bar. Bir gurur da bar. Mutmaýan boluň hemme kişide bar şo gurur. Şony sora sora diýe adam alşýar we bilýär. Şu 100 däne trek rekord edende 101-lenjisi gelýär hit bolýar. Gelýär çykýar daşaryk. Şu alter ego ki küllen halam adamlarda bar ki meselem Fikret ýaly hop rap etýän name. Hem falan o visar. Buna aýyrmaly. Sen halamy beduna mesela men Sinaň ýanynda dun hala. Birden de bir zat etýän Sina çyndan hoşy gelmeýär men ki. Şu wersiň şu diýen şeýläleýin diýen hala. We sen bir artist boljak bolsaň şu riski etmeli özüň bilen. Ki halamy özüň dermäklese intigat goý. Ýani sen özüň eşitdiň we özüň hal etdiň berme treki. Bir üç nefer eşitsin. Bir üç nefer iki wagan aýdym eşitýär. We hemçenem bir üç nefer iki aýdym eşitmeýär. Ki sen hälem sen sersen meselem bir adamy iki hemişe bat diýin getirmeli sen özüň bilen bir weýwi getirmeli ýani maňa käsine peýam berýärler men senden öň türkmen rap eşitmeýärdim sen rap eşitmeýärdim diýýär. We seň aýdymlaryňy eşitýän we alagament boldum diýýär wagam beter erzeşken maňa. We her bir artiste gaten şeýle We hulasa küllen eger reper boljak bolsaňyz şuny kän de nazar tutuň ki siz baýat şu alter egony döwmeli we barmaly hälemi kökezmeli üç däne kar köşdäň ýanyna hatda gal. We türkmen rap demek nazaryma hiç kim onjaki däki sen hälem peýan onja hiç kim diýme. We hop ekser artistler hälemi sen men işim gulaga sa diýseň hiç wagt ýok diýme. Ýani men Fabiýana äwweli mariki peýan berdim. Men hiç zat dädim. Fabiýan hiç bir pişdemine ýedi menden ýokdy. Weý aýny bir ulukan dogan ýak ne tenha rapiň içinde maňa kömek etdi. Zindigi. Zindigiň içinde bir zatlar boldy ki men şo edip fikretjim hatty fikri ýeke bar. Bergirefte az meselem şol ertebat ifabiýem bilen bejeripdim özüm. We kullen e, türkmen rapiň içinde meselem men özüm de hatda her kim peýam berse görseň ekseren meselem beter meselem pertopala bolmasa daýyklar açýan we kepleşýän. We sen hiç bir zady ýok ki meselem falan o bisaki jogap berilmejek bolsun. Aýtjak bolýan eger reper boljak bolýan bolsaňyz hetmen şu işi ediň. Ki işiňiz äwwel näçe nefer täýit bolsun 10 nefer. Hem de şeýle gel trekmişden eşit hajy beter goý. Goý trekiňi trekiň gowy bolsa tarap özi hit bolýar. Alýar sen düşünip bilýän ki trekiň gowumyş diýip. We şuňa özi saňa sabit etdirýär ki zat. We beter de hawlukmaň. Hawlukmaň özi Beter şaýat size bir işleri etseňiz ki sonra 10 ýyldan ökünseňiz we poýasyňyz gelsin. Hulasa şeýle-de. Şunçylardan keplejekdik. Hiç kime ber degmesin. Respect to Respect hemme kişä. all of members. Ýöne ola iki diýe özlerin o ýola urýarlar, kabul etmeýärler. Diýen Janlary middle sag bolsun. finger janlary da sag bolsun ýöne hiç kim bilen e, Aslan ýüre, ýok. ýüregimiz gara däl hiç kimden şu. Hemmesiniň amacı bar. Türkmen rap kalsyn. Yani biz şey etýäs, işleri iki etýäs. Isleýäs şu bir can, mesela hemimiz bile bir e, fehme ýeteýli, bir hälä derke ýeteýli ki hälä men üýşüp bile hal edip bileli. Men meselem taraf men aýdymym bilen hal edip peýam berýär. Men de şoň peýamyndan bagan öz halym gowy görýän. Ýani pikir etme sen tenha sen Böňwany muhatap gözäpdiň we artist hal etmeýär. Artist gaten bize kän halat ýeke sizde we özümiz bir gowy ýerik ýetip hemişe halymyz gowy bolsun. Ho Misakjan Sinanjan elleňiz agyrmasyn wagtyňyzy goýduňyz ýüregiňdäki zatlary muhataplara dermiýan goýduňyz. Radio däl ýaly gepleýäňdä. Radio türkmen Eziz minnetdar. Diňlewjilerimiz. Ohm bir jembendi zat ýygnanyşdyraýly. Jembendi etdik bir ajy sen gitdiň. Respekt. Ony saýkatadan. Tamam boldy. Gang. Ýene bakdyň, ýene ýokduň Göz açdym, seni gördüm Diş gördüm, saçyňy ördüm Diş gördüm, saňa öldüm Içi ýakdym, it ýatdym. Ýegelle jaňyň kellesi ýok bu trapyň enesi atasy ýok Sina trapyň ahyry biz kim diýýä muzikiň ahyry ýok. Dodda dugma. Dodda şu şoly.